Oýnap köýnek geýdirjek. Garranda saňa bak agtyjygyň berjek. Ho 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 ho. Howa ho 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 ho. Ýola seret, maňa seretme. Emma gelni ber, gelni ber, gelni ber. Gelin pişip gaty. Ä, maşyny sür, ýap. Maşyny uraldy, maşyny sür, maşyny. Maňa degme, şakaly biler. Ondan otur eň alma. Türkmenistanda dili, Türkmenistan işi geçen puluň bolsa, aýalyň gurdum bolsa, hoja hoja bolsa. Içiň enem ölüpdir bakayım. Ha? Ne petuk dogan, ýuwun mene jeňiz kelolar. Şu özbekleri gör, şeytanlar doganymyz gelip türkmenem bolsa. Hoja hoja meňzemi? Ýuwuny görkezemi? Kakaý çalybe kakaý jigida. Žalko rus iňlis dilini bilmeýän agly mygyrjy. Ak görýän saňa köýnek geýdirjek. Puluma sen nalogoýa. Çişiberme. Pulum bar diýip, gaýratam bar diýip. Urala seret maňa diýip. Meň üçin pul tölediňmi ýa ýokmy puluň? Ýokmy? Oğlum urala seret. Urdursaňam bir adada men ýeňen. Luba hatda nalušenje da nalogyň başlygy men türkmenski werblýud. Ruski ýazykla prema biýu. Sen çorta sen. Türkmen abi doganyň sen türkmenler bir de bir suw içýär. Özbek ökde şeytan da iki gezek suw içýär. A gazak ne aýdyp aýdym aýdýar? Deň da ýoşrak bolup bir ýakyn ýerde oýnan CSPS-de. Ha meni ýok eda. Sen agtygyma. Ha sen ne kürte he. Şunu alyp gidemiň Batman dädemiň baranyna 7 million ölüň. Ahun babada Abi dogan utkin agyşany 15 müň milyon. Ne etdiň ey bol bol turşuň näme prem özür aýdyň. Çörekli çörek ha. Şu taýda işleýmiň. Sen ne? Sen işleýmiň. Şu işte. Men işleýän men. Bu çowdur eneňiz ken dirimi federal. Ay çowdur. Men gyzym dirimi? Şu bankayda otyryn sana döwlet aýdamaň merkez direktory. Me. Men tanamdym bany. Gyzykly adam ha. Nirä taşýaň sen? Налоговый. Роддомyň gapdalynda. Taşoguz bilen Moskвы красиво знает. 60 миллион русский язык не знает. Ты меня понял, о чем говоришь, ты, а? Улетай на крыльях ветра, Ты в край родной, родная песня наша.